Essalawmaleýkum Türkmenistanlylar, Essalawmaleýkum dünýä türkmenleri. Men Hydyrow Kakymyrat, Türkmenistanyň Halk Hereketiniň Türkmenistan Demokratik saýlawyň gurnalaryň biri. Eziz adamlar Türkmenistanlylar düýnki ýazan iki wideom Türkmenistany agyr günlerine ýetipmika diýen olar. Çydap bilmän her hili kommentirowaniýe edip otyrlar. Kommentariýa ýazynsynda. Men indi türkmen däl diýip ýazdy, Amerikan agenti diýip ýazdy. Men Alfa Centauryň hem agenti. Bütün Türkmenistanyň, e, bütün dünýäniň razwedkalaryň agenti. Şeýle size göwnüňiz şow, şowly bolsun, bolsa. Bular görýäňizmi? Indi syrtyna agyr düşende Bäş welaýat, bäş dogan diýip çykýarlar. Sebäbi tizara baýdagyny ýykyljagyny bilip otyrlar. Nirde siz doganlygyňyzy görkezdiňiz bize? Türkmenistanyň 50 prosenti däl, 70 prosenti türkde azar görüp otyr häzir. Bikanun prezident olar ege çykyp bolup çykanak. Nirde doganlygyňyz nirde siziň? Men Daşoguz, Lebap diýemok, Ahal welaýatam o taýda bar. Balkanyň Şirwan türkmenlerem bar o taýda. Hemmesi o taýda azap geçip otyr. Nemesiz. Gününi zordan kaýyl bolup. Koronavirusdan o taýda karantinden çykyp bilmän. Näçe adam ölüp gitdi elementarny appendisitden töläp bilmän. Nirde siziň doganlygyňyz? Biziň başga welaýatlara baranda balaksyz, börüksiz aýallarys, aýallary diýip göwünlerini degende. Sen balakly, börükli Gülnabat Döwletowa iki aýagynyň ortasyna ýaş ogullary geçirip, geçirsin gürrüň ýok. Döwlet emläklerini satyp olary baýadyp otyr Gazagystanda. Sen nä şeýle namysyň ýokmy sen aýdyp o Gülnabat daýza beýtmeli däl-ow türkmene laýyk gelenak diýip aýdyp bilmeýäňmi? Nirde seň balakly, börükli Jemal Saparow Ahalyň gyzlaryny satyp Aşgabadyň gyzyny satyp türk biznesmenlere. Näme siz çykyp aýdyp bilmeýäňizmi? O baş prokuror Batyr Atdaýew jenaýat iş gozgat hakykymy hakyky zat däl diýip. Siz doganlygyňyz barmy bize? Siz bize gelip bu wagt oturýaňyz başga welaýatlardan ogurlyk edip, ogurlyk eden soň of siz sizden soň kärhanalar öler ýaly bolup galýar. Nirde siziň doganlygyňyz siz? Biz sizi dogan göremzak. Allaberdiýew pygamber geldi, bigünä. Balkan welaýatda basdyňyz, oň çagalary zordan gününi geçirip otyrlar. O sebäbi eklenji, şo eklenjidi öz maşgalasyna. Nirde siziň doganlygyňyz? Dogan, biz sizi dogan diýip göremzak. Siz öz doganlaryňyzy dogan diýip göreňzak siz. Näçe türkde ana biziň ogullar, Ahaldan ogullar. Siz şolary dogan diýip göreňzak siz. Ine, Daşoguz welaýat 2 gün, 3 gün mundan soň bir bir gün swetsiz oturdyňyz. Çyrasyz. Bir ýyl mundan ozal metbugatda çap etdip magtanyp aýtdylar Çalak firmasy obwadnoý sistema energosnabženiýa etdi diýip. Sagat ýaly işlemeli. Bir sutka swetsiz oturdyňyz. Siz nä sorap bilmeýäňizmi? How, şonça türkmen gaznan gaznasyndan pul sowduňyz şolary diýip. Näme üçin Daşoguz welaýat çyrasyz otyr diýip. Näme üçin dag tupan bolanda Lebap welaýatyna bu bikanun prezident Guşkelle baryp bilmedi. Adamlara göwünlik berip bilmedi. Doganlygyňyz barmy siziň şu ýerde? Bäş welaýat, bäş dogan. Siz bize dogan däl, siz faşist. Bize köp gerekdimi türkmenlere? Bize köp gerek däldi. Biz aman sag öýümize Türkmenistana baryp şu ýygnan bärde bäş şaýjygymyz sowuk gaýtmaga, ejemiz kakamyzyň bir ýanynda oturyp bir käse çaý içmäge kaýyldyk. Şondan mahrum etdiňiz bizi. Men ejem kakam bir gysym toprak taşlap bilmedim. Arasyna. Men ýeke men däl, galan türkmenler. Siz oturyp bir. Gökdepäň bir kiçjik obarsyndan Babarapdan bütin Türkmenistan faşist ýaly egeläp aldyňyz. Türkmen gelse aeroportda faşist ýaly ýüzleriňizi hüžžerdip oturyp, Närde, näme etdiň, eý, sen näme etdiň diýip adamlary gorkuzyp. Şeýle neme ediň, ow, seň seň söýgüli prezidendiň häzir bir milliard diňe aeroport täze aeroportdan ogurlady. Ony men aýdamak, Maksat Saparmyradow ony aýdypdy. Ştrabak firmasy bilen bile işlänsoň, o bilýedi bahasyny. O şo kontrakty aljak bolup, bir ýarym milliardlyk daş Andalus parody atyny podarka etdi. Prezident at almaga podarkasyň haky barmy? Hökümediň wezipesinde oturyp o parahor. Batyr Ataýew men ýüzden gowrak wideom bar. Şoň togsanyndan sen diňläp görseň jenaýat iş açmaly sen. Kanun boýunça. Bular saňa galdym türkmeniň namysyny deňeme maňa galdy. Sebäbi siz ýalylar türkmeniň namysyny bar tapdal edip otyrsyňyz. Ä biz çykyp otyrys sen maňa upriknut etdiň sen nä gaçyp gitdiň diýip. Men saňa dowam edeýin aýdaýyn näme üçin men gidenim. Men pagon göterdim. Men ministerstwoda işledim. Arassa işlänsoň meni sygdyrmadylar. Men öz maşgalamy ekläp bilmedim. Men prokuraturadan işlän çykansoň, ministerstwodan iş çykansoň meň maşgalam aýtdy, sen prokuratura girmänkä täzeje maşynyň bardy diýdi. Jaýyň remontlydy. Häzir nämäň bardy? Men şonda namys etdim. Şoň üçin men gitdim. Men uly oglum Bamaka 100 fontan bar-a. Şo taýda kiçjik wagtynda öz dosty Wenýamin bilen o elektriçeskiý maşynlary gelip kiçjik çagalara kömek edip aýlandyrmak üçin pul gazanýardy. Şeýdip Jennet bazardan süýji-püýjülerini alýar. Men şoňa namys edip gitdim. Sebäbi siz Türkmenistany priwatizirowat edip, başga welaýatlara ýol bermän, bizi bara arassa ogullary, kelleleri işleýän ogullary sygdyrman ugratdyňyz. Indi ürüp otyrsyňyz siz. Men üremak. Men dogrusyny aýdyp otyryn. Şoň üçin dogrusyny hakykaty aýdanym üçin siziň bara agyr ýeriňize burç ýaly baryp otyr, ýürekleriňize. Sen häzir otyrsyň o taýda. O galan türkmen aýnadan çyk. Äpişgäňden seret. Bütin Türkmenistan nobatda dur. Bütin Türkmenistan Aşgabadyňam Aşgabat baý şäherleriň biri baýlar oturmaly şo taýda. Olar garyp bolup galdy. Sebäbi häzirki oturan prezident ýegenleri, jaýlary arzan bahadan düşürip adamlary sygdyrman ugratdyňyz. Şeýle bir aç gözsüz. Eý, aňry dünýä alyp gidip bilýäňiz şonça pul siz. Niýazow ana. Men heýran galýadym. O nemeler, žramflar näme üçin şeýle türkmenleri ýigrenýär? Haýt Kakaýewi, Ýazgeldi Gündy. Sebäbi olar türkmen är kişidi. Ýol bermedi şeýle žramflara. Otup bile men çykyş edip başlanda çykyp naf naf nif nif nuf nuf diýip neme maşgala bar o taýda Çehiýada. Çykyp Kakamyrat Hydyrow agent Maksat Saparmyradow ikisi bile işleýdi. Men Saparmyradow bilen goşa gondym ýerim ýok. Sebäbi men ony Türkmenistandan bäri ýigrenýärdim. Onda ma näme üçin şu zatlar çykyp otyr? Oň aýalam baýtal soň çykyp ýüzüň gursun. Sen 13-nji kameradan geçen soň şeýle ýüzüň gursun diýip gepleýäňmi sen? Ha? Interesny bular bilen. Ozuň OBS-iň nemesinde sessiýasynda prokurorskiý rabotnik Kakamurat Hydyrow diýip çykyp men Hudaýa çyr diri. Men OBS-iňize-de bararyn. Men o taýda bar-a, göni siziň hemmäňizi ýüzüňizi açaryn. Ýer tapmarsyňyz şu o taýda. Men gepläp başlamda. Türkmenistanyň režimi bilen bile otyrsyňyz. Işläp. Indi türkmenler, Tursiýadaky hemmäňiz. Hemmäňiz ýygnaşyp, şu Edirnäň üstünden geçip Bolgariýa geçiň. Orsýetdäki türkmenler. Finlýandiýa geçiň. Murmanskyň üstünden Norwegiýa geçiň. Nemeler? Ukrainadaky türkmenler. Tapawudy ýok, studentmisiň. Karpatiýanyň üstünde geçiň Ýewropa. Geçiň, sebäbi bütin dünýä görmeli. Bu bikanun. Berdimuhamedow öz halkyna ege çykmaýadygyny. Türkden näçe bir ýyldan bäri gowrak siz agyr ýagdaýda otyrsyňyz. Üýşüp barsaňyz granitsa. Siz bara bular ýü seredip başlar dünýäle. Oňa aýdarlar, eý, halkyňa seret diýip. Muňa ogurlyk ede neme ogurlyk zatlaryny blokirowat edýär, sanksionny spiska goýýarlar. Owganystandaky häzir neşe trafigini rasledowat ederler. Biz şeýdip bara bulary ýüzlerini açmasak Ýewropaň üstüne. Başgaça ýol ýok. Indi men aýtdym MHM-iň işgärleri barada. Siz aktiwist türkmenler kim azar gören bolsun MHM işgärisinden. Şolaryň dannylaryň biziň aktiwist çadymyzda ugradyň. Biz şory bara terroristiçeskiý organizasiýa dip bütin dünýäde yglan etmesek. Şony etmesek bolmaýar. Hezbollah ýaly er, edara etmeli olary. O ISIS ýaly edara etmeli terroristiçeskiý. Sebäbi MHM-iň işgärleri türkmen halkyny azar berýär. Siz şöyle men aýdyp otyryn. Edirnäň üstünden geçiň Bolgariýa, biz DWT bolup siziň arkaňyzda, ýeke DWT däl. Başga-da nemelerim bar. Size goldak berjegimi. Şeýdip sizi görkezsek bütin dünýäde, bular şonda bir tijenip başlarlar. Şu güne çenli bular hez edip tans edip Güni gülälek edip geçirip otyr. Wapşe sizde bara türkmenler namysyňyz barmy diýende men aýdýan. Bu prezidentiňiz haýsy döwlediň prezidenti? Hytaýyň prezidentimi? Owganystanyň prezidentimi? Başga ýurduň prezidenti? Lýuboý ýere prezident ýöne türkmen halkyna prezident däl şo. Sebäbi türkmen emlägini satyp Owganystanda kilowat sagadyň arzan çykyp otyr Türkmenistana satandan türkmen halkyna. Siziň baýlygyňyzy satyp otyr o taýda. Düýn ýygnak geçirdi. Göreňzakmy ýene bularyň ogurlygyna çykyp otyr. O Meredow witse-premýer gaz gaz ugrundan, nefti gaz ugrundan. Ýene truba almaly, o täzeden gazdan Zawod gurmaly gazdan benzin O birinji zawodyňyz siziň ubytyçnyý. Birinji zawod dünýä boýunça ubytyçnyý bu zatlar hiç haçan. Eksperimentalnyý. Bular şondan pul ogurlap, bular şeýdip türkmen türkmenleriň gaznasyndan pul ogurlap, sizi aç saklap oturjak bolýarlar. Türkmenistanlar, Türkmenistanyň içindäki türkmenler. Siz Öz-özüňizi, azatlygyňyzy ýoluna çykmasaňyz, size hiç kim kömek etmeýär. Hiç kimden garaşmaň. Ine oruslar çykyp otyr Nawalny üçin. Öz lideri üçin çykyp otyrlar. Amonslara gar atyp, zyňyp, döwüp. Siz bir gezek bir çykyp görüň. Şonda görýäňiz yzynda näli çypnaýa reaksiýa. Balkan ýomutlary. Allaberdi pygamber geldiňiz üçin çykyň. Şo üçin çykyň soraň. Näme üçin ony bu neme etdi? Daşuzyň ili ýetişip geler. Daşuzyň ili ýetişip gelse galalarym ýetişip gelýär. Bular ine Gökdepe urşunda agzyny dolduryp aýdýarlar. Kim ýetişip geldi şonda? Bir gün gijä galdylar. Daşuzyň ili ýetişip geldi şonda. Köşüde ana metjit gurdular. Şo işany Daşoguzdan işany goýbermejek bolup. Galdyrdylar. Şo zatlar näme üçin ýaşaýmy? Bular biz 5 welaýat, 5 dogan diýip aldap, öz nemelerini ýolbaşçylaryna Gowşut hana, Jüneýit hana heýkel guranaklar, ite guranyny gowy gördi bu. Ata guranyny gowy gördi. Sebäbi türkmen halkyny bar-a, bu Žramowlar, bu häzirki oturan oýnatgy hiç zatça görenak. Sag boluň türkmenistanlylar. Indiki duşumyza çenli. Siz netijä geljegiňiz umydym bar. Siz öz-özüňizi depgiletmejegiňizi, depgiletmejegiňizi. Sag boluň.